Salam, adım Katerina, men sizin rus tili mualliminiz. Hem biz Ruski Suvenir 1 boyunca okumagy dowam edýäs. Geçen videoda 19-njy sahypada galypdyk. Indi bolsa kitabyň 20-nji sahypasyndan başlaýas. Ikinci bölümüne geçýäs. İkinci bölümün ady Moy mir, meniň dünýäm diýdiğimiz bolýar. Hem bizim dünyamızda biz gündelik durmuşda näme edýän bolsak, şu gün hereketleriň atlaryny geçeriz. Hem işlikleriň, ýagny hereketleri aňladýan sözleriň menlik, senlik, onluk ýönkämede häzirki zamanyna üýtgedilişini öwreneriz. Bölümimiz täze sözler bilen başlanýar. Hem bärde göni 4 sany hereketiň adyny öwrenýäňiz. Играть на пианино, pianino çalmak. Слушать player, player bolanna şu zat bolýar, aýdym dinlemek üçin ýörite bir enjam. Aýdym dinlemek, player dinlemek diýmek bolýar. Изучать русский язык, rus tilini öwrenmek. Hem работать sözü var, olam işlemek diýmek bolýar. Bu sahypada 4 sany surat berilen, olaram şol 4 sany öwrenen işligiňizi, hereketi görkezýär. Iň birinji suratda haýsy hereket görkezilen? Слушать player. Dogry dämi? Onsoň ikinji suratda geçsek, bärde ýanky 4 sany hereketiň haýsy biri görkezilýär? Играть на пианино. Номер 3. Bu haýsy hereket? Работать. Şeýlemi? И номер 4. Изучать русский язык. Hem bu sahypada size произношение aýdylşy bölügini t goşulmany aýtmagy öwredýärler. T diýeňizde diňe t harpyň özü gelse, gatyjy aýdýaňyz, izinden mähki znak gelse welin, ýylgyrypçyk ýumşatýaňyz ony. T diýmeli bolýaňyz. T, t. Birden bolmayan bolsa, aýnaň öňünde diýip görüň, diktafon ýazyp, soň öz-özüňize dinläp görüň. Köpräk praktika etseňiz diliňiz ýenjer. Türkmen dilinde hereketiň ýöne ady, maňa saňa degişli hereketlerle ýöne bir hereketiň ady bolup duran sözler işligiň nämelim şekli bolup durýar. Olaryň mak, mek goşulmasy bar. Rus diline bolsa işligiň şol görnüşleriniň goşulmasy t. T bilen mähki znak. Дальше страница 21. Hem bu yerde göne grammatika bilen başlaýas. Diýmek biz täze kadany öwrenýäs. Работать sözüniň misalyny bu işlikler ýönkämede nähili üýtgeýänini görüp bileriz. Ýanky mak mek goşulmaly işlikler işligiň nämelim şekli, ýagny hiç kime degişli däl, maňa saňa degişli hereketlerle umuman hereketiň ady bolýan bolsa, rus tilinde de oňa neopределённая forma glagola diýilýär welin. Türkmençede däl, rusçada däl, halkary dille aňsatjak ýekeje sözde ony atlandyrsak, onda işliň bu şekiline infinitiv diýilýär. Infinitiv sözüni men ýazyp aldym, sizem ýazyp alyň, sebäbi soň-soňlarym indiki temalarda men bu sözü agzamda näme diýip oturmaň, islendik hereketiň adyny, nämelim şeklini aňladýan sözdügini biliň. Hem infinitivde rus diline t goşulma bar bolsa, onda türkmen dilinde men işleýärin, sen işleýärsiň, ol işleýär, biz işleýäris diýip üýtgedeňizde şo mak mek goşulmany aýryp ýerine başga goşulma goýýaňyz, dogry dämi? Rus dilinde de edil şonuň ýaly
t goşulmany aýryp yerine başga goşulmalar goýmaly bolýaňyz. Indi men işleýän diýjek bolsaňyz, ya diýäňiz, izinden работать sözüniň t goşulmasyny aýyrýaňyzda yerine yu goşulmany goýýaňyz. Şeýdibem ya работаю diýmeli bolýaňyz. Sen işleýärsiň diýmek üçin ty работаешь diýersiňiz. Еш goşulmany goşarsyňyz. Ol işleýär diýeňizde on erkek kişi babatda bolsa работает diýers. Aýan maşgalan gurrungy bolsa onna она работает diýmeli bolars. Biz işleýäris diýmek üçin мы работаем diýmeli bolarsyňyz. Ýani ky t goşulmany aýryp infinitivden ýem goşulmany goşmaly bolýaňyz. Siz işleýärsiňiz diýmek üçin вы работаете diýersiňiz. Ете goşulmany goşmaly bolsaňyz. Они работают diýeniňizde bolsa, olar işleýärler diýdiňiz bolýar. Kitabyňyzda bu üýtgeýänje sözleriň soň jagaşlary başga reňkde görkezilenen bolsa, köplenç biziň okuwçylarymyz, dinleýijilerimiz şol reňkiň üýtgeýänine üns bermeýäni üçin mektepdäki ýaly goşulmany dört burçluga alias sapakda. Men şutaýda dört burçluga aldım, sizem kitabyňyzda dört burçluga alyň. Indiki işlikleri üýtgedeňizde goşulmalary nämeke diýip ýene şu tablica dolanyňyzda göni şo jagaşça yerine üns berer ýaly ediň. Работать sözüniň üýtgeýişini bilýän bolsaňyz, onda edil şu söz bilen deň beýleki öwrenenje täze 3 sany sözüňizem edil şoň ýaly üýtkär. Şu yerde играть на пианино diýip öwrenen bolsak, onda играть sözüni şu tablica göre üýtgetsek, men pianino çalýan diýjek bolsak, onda играть sözüň t goşulmasyny aýryp menlik ýönkemede goýsak, yu goşulmany goşsak, oňa derek onda ya играю на пианино diýers. Sen pianino çalýan diýjek bolsak, onda ty играешь на пианино diýers. Ol pianino çalýar diýemizde on или она играет на пианино diýmeli bolars. Biz pianino çalýas diýmek üçin мы играем на пианино diýers. Siz pianino çalýaňyz diýjek bolsak, onda вы играете на пианино diýers. Olar pianino çalýarlar diýemizde bolin они играют на пианино bolar. Indiki öwrenen işlegimiz слушать player. Слушать sözüni häzirki zamanda ýönkemede üýtgetjek bolsak, onda я слушаю player diýers. Men player dinleýän diýdigimiz bolýar. Sen player dinleýän. Ty слушаешь player bolar. Ol player dinleýän. Он или она слушает player. Biz player dinleýäs. Мы слушаем player. Siz player dinleýäňiz. Вы слушаете player. Olar dinleýärler diýjek bolsaňyz, onda они слушают player bolar. Hem изучать русский язык ba täze sözleriň arasyndan изучать sözüni şutaý goýsak, t goşulmany aýryp yerine şu goşulmalary goýsak eýesine görä, onda men rus dilini öwrenýän diýemizde rusça я изучаю русский язык diýers. Sen rus dilini öwrenýän diýemizde ты изучаешь русский язык bolar.
ol rus dilini öwrenýär diýemizde erkek kişi babatda bolsa onna on изучает русский языk ýa-da aýal maşgalan gurrun bolsa onna она изучает русский язык diýmeli bolars. Biz rus dilini öwrenýäs diýjek bolsak onna мы изучаем русский язык diýers. Siz rus dilini öwrenýäňiz diýmek üçin вы изучаете русский язык diýers. Olar rus dilini öwrenýärler diýmek üçin bolsa они изучают русский язык diýers. Şeýdibem şo 4 sany işligin häzirki zamanyna üýtgeýşini bildigimiz boldy. Hem ünsüňizi çekmeli zadym türkmen dilinde hereketi edýän kişi sözlemiň başynda durýan bolsa, hereketiň özü sözlemiň iň soňunda zyňylýar, dogry dämi? Rus diline oňýarlar. Sözlemiň eýesi, hereketiň eýesi hem hereketiň özü, ýagny sözlemiň habary ikisi bir-biriniň ýanyna durmaly bolýar. Я работаю, я слушаю, я играю, я изучаю diýäs bolyn soň men öwrenýän nämedim? Mysal üçin nämäni öwrenýän, haçan öwrenýän, kim bilen öwrenýän, nirede öwrenýän? O zatlar goşmaça maglumat hökmünde soň goýulýar. Esasy men öwrenýänmi, öwrenýän. Şol iki söz bir-biriniň ýanyna durmaly. Ya sözlemiň eýesi, hereketiň eýesi, subjekti hökmünde hem изучаю şol sözlemiň eýesiniň edýän hereketi, işlik sözlemiň habary hökmünde ýanynda durýar. Galan zat bolyn soň gelýär. Şeýdibem men rus dilini öwrenýän diýmen. Rusça men öwrenýän diýäňiz, soň rus dilini goýýaňyz. Я изучаю, soňra bolsa русский язык. Ýene bir aýtmaly zadym bolyn, ýanky infinitiv işligiň nämälim şekli bolup, işligiň iň başlangyç formasy bolup durýar. Sözlük ulanýan bolsaňyz, aýdaly rus diliniň düşündürüş sözlügündemi, rusça türkmençe sözlükdemi, islendik sözü gözläňizde, şol sözüň hemme şekilleri çykan okdy, maglumat gaty köp bolup gitmesin diýip, diňe sözleriň başlangyç şekilleri çykýan. İşligiň başlangyç şekli şol infinitivi. Siz sözlüklerde mysal üçin работаю söze gözleseňiz, tapmaýaňyz, ony görkezmeýärem, çykarmaýarem elektron görnüşde bolsa. Работать diýip ýazsaňyz bolyn çykarar. Kitabyň gönükmelerinde de işligiň başlangyç şekli berilýärdi. Şonuň goşulmasyny özüňiz üýtgetmeli bolsaňyz, şol başlangyç şekilden alyp üýtgetmeli bolsaňyz. Diýmek, şutaýda şol tabletsaň aşagyna gelýän gönükmede de edil şoňýaly men sözi berilen mysal üçin birincide ýaýyň içinde работать, işlemek sözi ýöne bir hereketiň ady hökmünde gelýär, soňam tut sözi gelýär berde. Men işlemek berde diýip gelýär. Sizem şol sözlerden sözlem emele getirjek bolsaňyz, onna men şu ýerde işleýän diýmeli bolsaňyz, dogry dämi? İşlemek sözüniň mek goşulmasyny aýyryp ýärin goşulmany türkmençe goýuşyňyz ýaly. Rusçada edil şonu etseňiz, onna работать sözüň çek goşulmasyny aýyryp ýa görä on goşulmasyny üýtgetseňiz, ýokarky tablitsadan hem ýa sözüň deňine работаю sözüň durýanyna üns berseňiz, diýmekçi derek şutaýda ýu goşulmanyň gelýänini görseňiz, onna çe aýyryp ýu goýan bolsaňyz, onna ýa работаю tut diýmeli bolarsyňyz. Sağ tarapda şol sözlem eýem masal hökmünde edilip görkezilen ýa работаю tut diýip ýazylan ýu goşulma ýa görä goýulan, maňa görä şu söz üýtgedilen. Indi
İkincide ya diýýäni, ýagny yeni menlik formany alýas. Onsoň ýaýyň içinde слушать sözü berilen, dinlemek, ýöne bir hereketiň ady, izinden jazz sözü gelýär. Jazz aýdym sazyň bir görnüşi. Men şu jazz dinleýän diýjek bolsam, ondan слушать sözüň çe goşulmasyny aýryp ya göre ütkössek, ýokarky tabliçadan seretsek, ya sözüň deňine yu goşulma dur. Слуша, çederegem yu goýsak, yu. Слушаю bolar. Ya слушаю jazz. Men jazz dinleýän. Diýip sözlem düzüp bilýäňiz. 3, 4, 5, 6-njyny pauza goýup häzir özüňiz etseňiz, onsoň gapdalalyna sygdyrýan bolsaňyz, gapdalyna ýazyň, deptere ýazýan bolsaňyz, deptere ýazyň, dillen etjek diýseňiz, dillen edin. Edip bolaňyzsoň, men jogaplary aýdaýyn bolýyn, deňeşdirelin. Menki bilen sizinki deňmi, dämi? Gittik. Barla ýaz. Номер 3. Я играю в футбол. Номер 4. Я изучаю русский язык. Номер 5. Я играю на пианино. Номер 6. Я работаю много. Türkmençe öwürsek bulary. Я играю в футбол. Men futbol oynayan. Я изучаю русский язык. Мен рус tilini öwrenýän. Номер 5. Я играю на пианино. Мен пианино çalýan. Номер 6. Я работаю много. Men köp işleýän. Много köp diýdigim bolýar. Hem şu ýerde 3-nji bilen 5-nji sözlemleri ýaşyl bilen tegelek goýdum. Sebäbi играть sözüň bir näçe manyny berýänine ünsüňizi çekesim geldi. Я играю в футбол, мен futbol oynayan diýen bolsaňyz, onda я играю на пианино, men pianino çalýan diýdik. Играть sözüň saz gurallary bilen gelse çalmak manyny, sport görnüşleri bilen gelse oynamak manyny berýänini bilip goýun. Biram bärde öňem gürrüňini eden açyk dymyk çekimsizleri ýene bir ýatladyň diýdim size. D, T, B, P, V, F, G, K, Z, S, J, Ş. Ýokarky hem aşaky iki etaja bölsek bolary. Ýokarkylar bokurdoňyzy sandıra diýadi. Aşakylar bolýan onça sandıradanok. Indi seredin. V, futbol diýip ýazýas bolýan. Mysal üçin V. Bu tabliçaň ýokary çetinde duran bolsa, F şoň aşaky çetinde duran bolsa, izli-izine da hem sandıradyp, hem sandıratman gürlemek kyn düşünsoň, biz V harpy hem aşakysy ýaly edip aýtsak, aşak düşüremizde de F bolýan bolsa, onda goşa F aýdýan ýaly bolýas. Я играю в футбол diýen ýazamda V futbol diýip ýazýan. Köp ýerde de şol izli-izine ýokarky hem aşaky gelse, ýokarkylar aşakylary ýaly aýdylar. Häzir oňa ýene dolanarys. Şuleden gönükmämiziň aşagyna geçsek, ýene bir gönükme bar. Bärde sorag bermek öwrenýäs. Öňem bir geçipdik. Siz Mariýa mi diýip soramyzda türkmençe myny goşulma bar bolsa, rus diline oňaly goşulma ýok. Şoň üçin diňe intonasiýa äheňimiz bilen bir açyk sesimizi gallyryp soragdygyny bildirtmeli bolýas. Şeýdibem, "Вы Mariýa?" diýäs. Bärde de edil, "Siz pianino çalýaňyzmy?" diýip soramak üçin diňe äheňi ütködüp bilers. Вы играете на пианино diýemde, siz pianino çalýaňyz diýen bolsam, onda Вы играете на пианино diýip sesimi gallyramda soragdygyny aňladýan. Siz pianino çalýaňyzmy diýip soradygym bolýar. Äheňi ütkötmegi praktika etmäk ilki
şu sözlerden sözlem yasaları ýaly etmeli. Ýaýyň içindäki infinitif görnüşde duran işlikleri öňündäki söze şol hereketiň egesine göre goşulmasyny ütkötmeli bolars. Вы söze göre ütkötýäs bu ýerde. Tablica seressek ýokarda вы sözüň deňinde работа ýetse dur. Ýetse goşulmany dört burçlyga allyk diýmek. Вы sözüň hereketi boljak bolsa, onda ýetse goşulmaly hereket bolmaly bolýar. Şeýdibem goşulmalary ütkötýäs. Gapdalyna sygdyrýan bolsaňyz, gapdalyna ýazýaňyz, sygdyrmaýan bolsaňyz bir depterçige ýazýaňyz. Ýaýyň içindäki sözleri вы göre ütködeliň. Вы diýe, играть diýe, на пианино diýe. Ýaýyň açsak, onda вы sözü şodurşuna goýýas. Играть sözüň çe goşulmasyny вы göre ütködemizde oňa derek ýetse goýýas. Şeýdibem, вы играете на пианино diýäs. Номер 2. Вы берlen, soňam слушать hereketiň ady bar. Soňam rock. Rock hem sazyň bir görnüşi. Siz rock dinleýäňiz mi diýip soramak üçin слушать sözüň çe goşulmasyny aýryp, ýani tablica göre ýetse goşulmany goýmaly eken, onu etsegem вы слушаете rock diýip soradygymyz bolýar. Pauza goýup 3-den aşak özüňiz etseňiz, pauzadan açygam, men aýdaryn bolyn, siz barlasaňyz, nähili bolar? Onda barlaýas. Номер 3. Вы изучаете русский язык. Ц goşulmany aýryp ýetse etdik. Номер 4. Вы слушаете джаз. Номер 5. Вы играете в бильярд. Номер 6. Вы работаете тут. Номер 7. Вы работаете много? Diýip soraýan. Sizem şu soraglary berip intonasiýaňyzy, äheňiňizi ütködüp, biraçyk gallyryp praktika ediň. Bir näçe adam bolup rus dilini öwrenýän bolsaňyz, onda bir-biriňize bu soragy berip jogap berip bilersiňiz, gezekleşip. Hem вы играете на пианино diýip soralandan, hawa men pianino çalýan diýjek bolsaňyz, onda да, я играю на пианино diýip jogap bermeli bolsaňyz. Yok, men pianino çalamok diýmek üçin bolyn, şutaýda ýazaýyn. Нет, yok. Я не играю на пианино. Не sözüni edemok diýmek üçin, yoklukda ulanmak üçin işliň öňüne goýýaňyz. Нет, я не, masal üçin, играю на пианино diýäňiz. Вы слушаете рок diýip sorasalar sizden, siz hawa diýmek üçin да, я görä ütködýäňiz ony, слушаю рок diýersiňiz. Yok, men dinlämok diýjek bolsaňyz, onda rus diline işlikde şu mok goşulma ýokdy. Ne sözü işlikden öň goýulaýar. Нет, я не слушаю рок. Diýmeli bolar. Нет, я не. Yok, men şonu edemok diýdiňiz bolýar. Bir-biriňizden soraň, jogap beriň, praktika ediň. Özüňiz barada aýdyňyzda нет, я не diýen bolsaňyz, bir barada aýdyňyzda da türkmen dilinde men edemok, sen edeňok, ol edenok diýip işligiň izi goşulmasy ütköýän bolsa, egesine görä ýoklukda da rus diline oňýaly kynçylyk döredilenokdy. Я играю, я не играю. Ты играешь, ты не играешь. Он играет, он не играет. Diýäs.
hawa diýmek üçinem, ýok diýmek üçinem şowur goşulmalar ýok diýemezde diňeje şol eýe bilen habaryň arasyna ne goşulaýa bolly. Başka ütkeýän zat ýok. Inni ol pianino çalýamy diýip soralanna ýok, ol şonu edenok, çalanok diýmek üçin diňeje on bilen igraýat sözüň arasyna şutaýdy gyzyl bilen görkezdim. Arasyna goýulýanyny ne sözi goýaýmaly bolýar. Ol pianino çalanok diýemizde on ne играет на пианино diýes. Bolany. Он слушает рок diýip soralsa, ýok diňlänok diýjek bolsaňyz, siz нет. Он не слушает рок diýmeli bolsaňyz. Он изучает русский язык diýip soralsa, ol rus dilini öwrenenok diýmek üçin on diýäňiz, soň ne goşýaňyz, soňam on göre goşulmasyny ütköden изучает sözüni goýýaňyz rusский язык. Şeýdibem, он не изучает русский язык bolýar. Он слушает джаз. Он не слушает джаз. Он играет в бильярд. Он не играет в бильярд. Он работает тут. Он не работает тут. Он работает много. Он не работает много. Diýersiňiz ýoklukda jogap bermek üçin. Inni ýene 20-nji sahypa dolansak, şo suratly ýerlerine ýene bir üns bersek, inni goşulmalary bilýänimiz üçin birinjide olar player dinleýärler diýip bilersiňiz inni. Они слушают. Они göre ütködi. Player diýip bilersiňiz. Ikinjide gyzyň elidir diýip çak etsek, onna ol pianino çalýar diýmek üçin она играет на pianino diýersiňiz. Olar işleýärler diýjek bolsaňyz onna они работают diýersiňiz. Hem 4-nji suratda ol rus dilini öwrenýär diýeňizde suratda kam erkek kişi digine üns berip görlämizde onna он изучает русский язык diýeriz. Şeýle dämi? Biram kärleri gaýtalasak 21-nji sahypaň sag çetine süýşsek, onna 4-nji gönükmen çep tarapdaky kärleri hem sag tarapdaky şo kärlere mahsus hereketleri ýöne çyzyk bilen biriktirsek, ilki pauza basyň, biriktirin, soň açyp dowam edin. Biriktiren bolsaňyz, inni şol çep tarapdaky kärdäki adama göre sag tarapdaky hereketi ütketsek, mysal üçin student we hem изучать русский язык bilen biriktirilen bolyn. Student talip, изучать русский язык rus dilini öwrenmek. İkisini biriktiremizde sözlem ýasajak bolsak, onna talip rus dilini öwrenýär diýjek bolsak. Näme üçin ýer goşulmany goýduk türkmençe? Sebäbi talip diýemizde ol diýip gözüňe tutýas, dogry dämi? Rus dilinde de edilşoňýaly student bolanna haýsy çalışma bilen çalışyp bolýar şo sözi. On çalışma gabat gelýär bärik. Student eta on. Şeýdibem student hökmünde tablitsada on söze seretsek, işliğin goşulması şoňa göre ütkänine yet goşulmany kabul etmeliligine üns bersek, onna изучать sözüň ç goşulmasyny aýryp yet goşulmany goýsak, ýokardaky masaldaky ýaly gürlemeli bolýas. Student изучает
Ruski язык bolýar. Futbolist bilen haýsy hereket gelýär? Играть в футбол. Şeýlemi? Indi futbolist futbol oynaýar diýjek bolsak, onna futbolist это тоже он. Tablitsada on görnüşde ştaýda работает diýip ýazylan bolyn, yet goşulmasyny almaly bolýas bizdiňe. Futbolist söze göre играть sözüni ütköçek bolsak, t goşulmasyny aýyrýassa, yet goşulmany goşýas. Şeýdibem futbolist futbol oynaýar diýemizdir rusça. Futbolist играет в футбол diýip ýazarys. Beýleki 3 sany kere degişli hereketler bilen biriktirip sözlem düşseňiz, ya deptere ýazsaňyz, ýa-da dillen aýtsaňyz, pauza goýun edýänçeňiz, soň açyň menem diýeýin bolyn. Meniň hem siziň aýdanyňyz deňelýärmi görelim. Barlalyň. Менеджер работает в офисе. Diýip sözlem düzdüm men. Muzykant играет на пианино. Diýdim. Hem актриса играет в кино. Diýdim. Siz hem şey diýen bolsaňyz, onu özüňize ýyldızjyk goýun. Играть sözü ştaýda 3 ýerde daha geldi. Futbolist играет в футбол diýemiz. Futbolçy futbol oynaýar diýdigimiz boldy. Muzykant играет на пианино. Sazan na pianino çalýar diýdigimiz boldy. Актриса играет в кино diýemizde bolyn. Aktrisa, kino oyunçusy, kinoda oynaýar diýdigimiz boldy. Öňem ünsüňizi çekipdim. Çalmak bilen oynamak sözlerin rus dilinde ikisinin hem играть söz hökmünde gelýänine ýöne tapawdy. Ştaýda da ýaşylladım. В futbol diýeňizde sport görnüşi bilen gelenne, oynamak manida gelenne bu söz sportun adynyň öňünde v gelýän eken seredin. Я играю на пианино diýeňizde bolyn, pianino saz guraly, saz guralyň öňünde bolsa na gelýän eken. Şeýdibem şu v ýa-da nadan bir ýerde görseňiz, tanap bilersiňiz. Saz guralyň ýa-da sportyň adyny bilmeýänem bolsaňyz, öňüne tanyş söz bolýanym bolsa, играть bilen, ýani sportyň arasynda v goýulýar. играть bilen saz guralyň arasynda bolsa, na goýulýar. Berde de şol bölümiň kak diýen bölüginden şolada öz çekilen я играю в футбол diýenden я играю izinden futbol gelýär. Futbol sport bolan soň öňünde w gelýär. Diýmek men futbol oynaýan diýdigimiz bolýar. Sebäbi w sport bilen gelýär. Oynamak sözüni aňladýar şo taýda играть sözü. Emma ty играешь на гитаре diýemizde gitara saz guraly bolan soň öňünden na gelýär. Şeýdibem играть sözüň çalmak manyny aňladýanyna göz ýetirýär ştaýda. Sen gitara çalýan diýdigimiz bolýar. I ştaýda görkezelen v plus sport, v sport bilen gelýär, na plus instrument, instrumentim saz guraly. Na saz guraly bilen bile gelýän, biram izinden y goşulma gelýänini ünsüňize çekeler. Indi masal üçin bowling ýaly sporty alsak, men bowling oynaýan diýjek bolsaňyz, я играю diýäňiz, izinden hökman v söz getirýäňiz. Soň bowling sözüni getirersiňiz. Я играю в боулинг diýmeli bolsaňyz. Ýa-da ine futbol görkezelen ştaýda я играю в футбол diýip ýazarsyňyz, futbol diýip amaýdarsyňyz. Masal üçin men tenis oynaýan diýjek bolsam, я играю в теннис diýerin. В bokurdagmy sandradiýa. Tenis diýemde t harpy aşakda gelýär, bokurdagmy sandradan ok. Şoň üçin v-nym gürlemde aşak düşürýän tenis
diýsem, maňa aýtmak has aňsat bolar. Я играю в теннис diýerin. Yazamda v tennis yazsamam. Basketbol. Basketbol diýemizde b ýokarda gelýär. Ondan öň v harp gelmeli bolýan. O da ýokarda gelýär. Şoň üçin hiç da aşağı düşüremiz ok şu tablicada. Я играю в баскетбол diýersiňiz. Ve şoňa meňdeş başga näme sportyň gürrüňine diýen bolsaňyz, sözlem düzbermeli. Saz gurallar bilen bolsa, na ulan ýazsydyk hem mysal üçin ştaýda saksafon. Saz guraly hökmünde berilen saksafon sözüň izinden öňünden na getirýäs, izinden ye goşulmany getirmeli diýip görkezelen ştaýda. Men saksafon çalýan diýmek üçin ya играю на diýers, saksafonie diýers izinden. Gitara sözüň öňem a goşulmasy we başga goşulma goşjak bolsak ilk onu aýyrmaly, soň ye goýmaly bolýas ýanyna. Men gitara çalýan diýjek bolsam, diýmek ya играю diýen, soňam na diýen, soňam gitare diýip goşýan. Я играю на гитаре bolýar. Dutar diýemizde dutar sözüniň öňüne na goşars, izinden ye goşars. Şeýdibem, men dutar çalýan diýmek üçin я играю на dutare diýerim. Başga da näme saz guraly getiresiňiz gelse, şeýdip ulany bermeli. Hem şu aşakda soraglar berilen bolýan, howa ýa-da ýok diýip jogap bermeli. Вы играете в футбол? Дип soraýarlar. Howa men futbol oýnaýan diýjek bolsam, da я играю в футбол diýerin. Ýok men futbol oýnamok diýsem, onda нет я oýnamok diýen goşulma ýok bizde. Oňa derek öňüne ýöne ne goýulýar. Нет я не играю в футбол diýerin. Вы играете в волейбол diýip sorasalar. Çyndanam men voleybol oýnaýan bolsam, onda da я играю в волейбол diýip jogap bererim. Ýok men voleybol oýnap bilmeýän bolsam, onda нет я не играю в волейбол diýerim. Sizem şu soraglara özüňiz barada jogap beriň. Bir näçe adam bolup öwrenýän bolsaňyz bolsa, onda bir-biriňizden gezekleşip soraň. Hem gezekleşip özüňiz barada jogap beriň. Вы играете в гольф? Вы играете на пианино? Вы играете в карты? Вы играете в боулинг? Вы играете на саксофоне? Вы играете на гитаре? Вы играете в бильярд? Menden sorasanız, onda birincide нет, я не играю в футбол. Да, я играю в волейбол. Нет, я не играю в гольф. Нет, я не играю на пианино. Да, я играю в карты. Да, я играю в боулинг. Нет, я не играю на саксофоне. Нет, я не играю на гитаре. Нет, я не играю в бильярд. Deyip jogap bererim. Şunlukda häzirlikçe gutaraly. Indik sapakda bolsa, ýene bir näçe işlikleri öwrenelim. Görüşýänçek.